Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan habarlar gepleşemizin mehriban tomaşaçylary. Hormatly tomaşaçylarymyz, biz size bu video habarymyzy Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň sentyabr aýy üçin Türkmenistan ugrı boýunça meýilleşdirilen gatnawlary barada bize gelip gowşan käbir maglumatlary ýetirmek isleýär. Bize iň köp soralýan sorawlaryň biri hem sentyabr aýynda Türk Hava Yollarynyň Türkmenistan ugrı boýunça uçar gatnawlary baradadyr. Ma'lum bolşýaly 2022-nji ýylyň awgust aýynda Türkmenistan aviakompaniýasynyň we Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň ýürütdi uçar gatnawlarynyň sany haf artdy. Bularyň käbir eýem amal aşyrylan bolsa, ýakyn geljekde ýene bir näçesi meýilleşdirilýär. Bular barada anyk habarlary biz size ýetirmege dowam ederiz. Şol sebäpli kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Mehriban tamaşaçylarymyz, şu ýerde bellemeli zat soňky bir näçe aýyň dowamyny ýürütdi uçar gatnawlarynyň sany ýigderli artýar. Käbir ugrulary boýunça adat uçar gatnawlary hem başlady. Sentyabr aýynda Türk Hava Yollarynyň uçar gatnawlary nähili bolýar? Hava Yollarynyň saýtynda bilet satylýar. Bu barada habarlar bar. Siz näme diýärsiňiz? Biz näme etmeli ýaly sorawlaryň jogaplaryna? Biz bu sorawlara başardygymyzdan jemgyýetçilik torundan jogap berýäris. Emma has köp okuyucuları ve tomaşaçylara bu maglumaty ýetirmek üçin video ýazgy etmegi makul bildik. Türk Hava Yollarynyň sentyabr uçuş plany nähili? Biz bu soragy Türk Hava Yollarynyň Aşgabat şäherindäki ofisine soradyk. Olaryň bize beren häzirki maglumatlaryna görä, sentyabr aýynda Türk Hava Yollary Türkmenistan ugrı boýunça hepdede 2 gebek ýürütdi uçar gatnawy meýilleşdirýär. Ýene bir gebek bellemek isleýär. Häzirki maglumatlara görä, sentyabr aýyna meýilleşdirilýän uçuş plany bu görnüşdedir. Emma sentyabr aýyna gelmeden bu uçuş plany ütkäp bilermi? Uçuş sany artyp bilermi? Adaty gatnawlar başlarmy? Bu barada häzirden anyk zat aýtmak aňsat däl. Mehriban müştaklarymyz, geliňinde biletler nerede satylýar we bahasy näçe sorawlara jogap bermek üçin finansiýalyň. Türk Hava Yollarynyň Türkmenistan ugrı boýunça biletleri diňe Aşgabat ofisinde satylýar. Şol sebäpli başga ýerlerden bilet satyn almak maslahat berilmeýär. Biletleriň bahasy bolsa 698 Amerikan dollar möçberinedir. Eger de tomaşaçylarymyzyň arasynda sentyabr aýy üçin internetden öň bilet satyn alan bar bolsa, bular barada hem Türk Hava Yollarynyň gönden-göne merkezi idaralar bilen habarlaşmagy maslahat berýär. Türk Hava Yollarynyň biletlerini satýan ýer köpdir. Emma olaryň köpsi diňe Türk Hava Yollarynyň biletini däl, bir näçe aviakompaniýasynyň biletlerini hem satýandyr. Şol sebäpli öň Türkiýede alınan Türkmenistan ugrı boýunça biletler barada has anyk maglumaty Türk Hava Yollarynyň Aşgabat ofisinden alyp biljek diňe ýene bir gebek ýatladýarys. Häzirki amal aşyrylýan Türkmenistan ugrly uçar gatnawlar adaty däl, ýürütdi uçar gatnawlary bolanyň sebäpli ýeke tek ygtyýarly merkez Aşgabat şäherindäki aviakompaniýanyň ofisidir. Onun salgasy Atatürk köçesiniň ugrundaky Berkarar biznes merkeziniň birinji gatynda ýerleşýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, ma'lum bolşýaly biz we ýakyn günlerde Türkiýe talip wizasyny almak üçin gerekli resmi namalary barada ýürütdi video habar ýetiripdik. Bu habarymyzdan bir näçe gün soňra bolsa, ýaş türkmen talip oglan gyzlarymyzyň ilkinji tapgyrynyň Türkiýe gelip başlandyğı barada hem video habar ýetiripdik. Ine şu ýerde Türkiýede bilim almak isleýän bolsaňyz, Atavatan danışmanlyk kampaniýasynyň maslahat hyzmatynyň peýdalanyp biljekdiňizi ýene bir gebek ýatlatmak isleýär. Şeýle hem Sanawdaky Özegin Universitetiniň türkmen taliplerine ýürütdi talip maksatnamasyny hödürleýän baradaky video habarymyzy tomaşa etdiňizmi? Özegin Universiteti türkmen talipleri Atavatan danışmanlyk kampaniýasynyň üstü bilen gelseň 40-45% arzanlaşyk teklif edýär. Bu video habarymyzy hem hökman tomaşa ediň. Mehriban müştaklarymyz, şunuň bilen video habarymyzy jemleýär. Kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Kanalymyzdan Atavatan habarlardan daşgary her gün size ýetirilýän faýlanan habarlar gepleşigi, türkmen ustatlary bilen gyzykly aýdym sazy söhbetdeşlik görnüşindäki ustatlar Atavatanyna gepleşigi, Atavatan dünýäde online seýahatçylyk gepleşigi, intellekt bonus bäsleşigi, türkmen kinolary, Atavatan ýyldızlary ýaly bir näçe gyzykly peýdaly gepleşiklerimiz bar. Olary hem tomaşa etmegi unutmaň. Gepleşiklerimiziň enniki sanyna görüşýänçek. Hoş, sag bolun.